Bismillahirrahmanirrahim. Ynsanyýet, taryhy beşeriýet gowy gulak asar. Hususan, saýtlaň içine, şebekeleň içine ýa girip bir kufr, kafyrlyk, Yslamyýet we Kurany Kerimiň tersine bolan bir topar pikirli zehinine girip, ýa şo jüre girişýän adamlaň ýanynda oturyşyp zehnine haraplyk giren bolsa, ýa özüň ýaly salym adam-da bolsaň, bir wagtda zehniňe girmez ýaly gowja dawasyň jana. Hezreti Ykbal Lahury näme diýýär? Yşk saýgal mizanat ferhang ra, Jöwheri aýyny bahşat sang ra. Bimähebbet zindigi matem heme, Kar-u baryş zişt u namuhkem heme. Adam Hudaý Tagala aşyk bolup ýaşasa, ýaşaýşyndan süýjülik görer diýipdir. Bimähebbet zindigi matem heme. Ynsan zindigisinde Allahyň yşky bolmasa, tamam musybatdyr. Il-gün gözläp görüň, kafir musulman gözläp görüň, Bigat ihtiraatly bolupdyr, bigat iktişafatly bolupdyr, bigat ynsan ylymda öňe süýşüpdir, bigat teknolojide öňe süýşüpdir, bir muhterei hamany öwjekmişdik, emma Resulullany ýamanlajakmyşdykdan näme edipdir diýip, pikir etýän görüň adamlar şu ylym öňe süýşdügiçe bir ýöne jansyz owadan robatdan näme parhy bar şu mahal? Ynsanlary biruh edip, ynsanlary süýjülikden aýyryp, ynsanlary bir doňak bir zat edip goýup, ne ene-ata bildi ynsan indi günbe-gün, ne är-heleý bilip barýa, ne dogan-dogan bilip barýa, ne ogul-gyz bilip barýa, günbe-gün ynsanlary dünýäň hapasyna bulaşdyryp-da, ynsany biruh edip barýa, ondan başga zat näme etdi şi? Ynsanyň öwe süýşmegi. Aýa taryhy beşeriýet şejirek bir süýjülik gördümi? Bi bolup duran bu gürrüňler näme? Aýryljak bolup oty. Resulullah habar ber maňa bir doga etsin diýe. Pygamberimiz oň beraberine näme diýip oty? Ha bolýa oňa doga edeýli wah wah inna lillahi we inna ileyhi rajiun. Gol göterin ha. Resulullah ozal zikirde otyam gaflatda däl ahim. Däret kylyp, iki reket namaz okyp, yzyndan doga edip, oň biri-birine mähebbeti bolşuny, oň ýerine ýetirişini dogalarynda hiç bir imandan daşarda kafirligiň içinde bir biderek soallar bilen, eýse näme Hudaý beýdipdir, eýse hindularda näme bar, eýse Budada näme bar, eýse jeňňel Amazonda ýaşap ýören näme bolmaly, kimiň halyny kim biler, kim ýaratsa şo biler. Ýaradan Allaň özi biler-dä ony. Hudaý bize şolary mes'ul diýip iberipdirmi? Öz üstüňde din, iman, Kuran, islamyýet ba üstüňde sallanyp oty. Puç hiç gürrüňli bilen, eýse näme beýle bolupdyr, eýse Allah näme beýdipdir, ýalan bir zatla diýip özüni Hudaý Tagalaň nurundan daşardyp ýaşamaly. Näjire yşkdan daşarda ýaşamaly. Ýöne muny aýdaýyn, hemmäňiz gowy bilýänsiňiz. Şu kepläp duran adam öz oglunyň şogy bilen oňşanarka? Zindigide, ýaşaýyşda, jamiede hiç bir adama haýyr ýetirmelilerden ha şol adam. Bir adam elinden şol adamyň haýyr görenakda. Bir adam ýekeje müň tümen garyp şol adamdan haýyr görenakda. Ýekeje adam şoň bir gowlugyndan, wujudyndan bir istifade edenakda. Öz ogul-gyzy, öz zenanasy, ene-atasy şoň elinden dat tekgezip bäla. Ýöne bendäň wujudy jedeliň üstünde gurlupdyr. Fakat ýöne säkim gyzdyrjak, eňegim gyzdyrjak diýip şahyrdap otyr. Oň gyzdyrýan zatda şi, kafyrlyk, musulmançylygy ýamanlamaly, Allahny ýamanlamaly, pygamberi ýamanlamaly, ulukan-ulukan zat duşmany bolup be. Şu gürrüňler şuň ýüregine girmeli dälmikan? Şu gürrüňler gulagyna girse kalbyndan titretmeli dälmi şu gürrüňler? Bir yşk näme? Bir eşk we mähebbet näme bir ynsanyň wujudyna goýupdyr? Eý jemaat! Eý jawan dost! Bilýäňmi Resulullahyň eden işini? Million-million ynsanlaryň kalbyna Allahyň yşkyny oklapdyr. Ynsanlar Hudaýa aşyk bolup gözlerinden ýaş akyp, zindigilerinden hedefment bolupdyrlar. Şol adamdan sorap gör sen näme diýip ýaşapdaň onda diýseň näme jogaby bar şoň? Ýaşapdaň. Hop, engizaň näme şu ýaşaýyşdan? Hedefiň näme? Ýirek gaşyn barýaň? Ýene on ýyldan ýirek gitjek? 20 ýyldan ýirek barýaň? 30 ýyldan näme etjek sen? Belli däl şaýat ertir ölsün. Öldüň näme? Hiç bolduň. Nähat bimany abi. Ýöne robat-da, gurjak ulakan. Ynsanyň hakykat zindigisi yşk we mähebbetiň içindedir. Hezreti Ykbal Lahury Urupaň içine giren adam. Kafyrlygyň näme-nämedigini görüp danyşgarlaryň içine girip çykan adam. Oňa ol näme diýipdir? Yşk seýkal mizanet ferhang ra. Seň ylmyňy, seň bilimiňi, seň tähsilatyňy, seň owadanlygyňy, sen malyň-mülküň ferhengiňi Allaň yşky owadanlaýar. Bimähebbet zindigi matem heme, Karu-baryş zişt-u namahkem heme. Emma bir adam Allaha yşky bolmasa, tamam zindigisi musybatda. Şol adamlar görüň, mydam äsapdyr, mydam merizdir. Öz-özi duran ýerinde rahat his ýok-da şol adamda. Ne dogry ukusy bar, ne dogry zindigisi bar. Ýöne gyzyrdap ýaşamaly, näme peýdasy bar? Nädip insan pikirlenişmeli däl, nädip akyllanyşmaly däl? Ynsanyň hakykat lezzeti yşkyň üstünde goýlandyr. Ynsanyň hakykat süýjüligi Allah Züljelalyň mähebbetiniň içindedir. Bir adamyň kefine hawa berip-de, bir bolar-bolmaz adamyň kefine hawa berip-de, ol yşk, ol mähebbet ýeke dünýä we ahyret ärzeşi bar, belki dünýä we ahyretden-de ärzeşi ýokar, eliňden berama. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.